Pekin paýhas ummany magtym bolup pyrag ýylyna täzelikde Türkmengaz döwlet kanseriniň Türkmengaz Burowlaýyş müdürliginiň gaçylar tarapyndan galkynyş gaz känindäki 236-njy belgili ulanyş gaz goýusyna burow işleriniň 4563 metr çuňlukda üstünlikli ýerine ýetilmegi hemde yer astyna 4509-4363 metr aralyklardaky gatlaklarda jemi 126 metr aralykda geçirilen işleriň netijesinde Senagat taýdan ähmetli gaz akmalyny Hünärmenleriň hasaplamalarına görä ulanyş goýusy her gije gündüzde 2.330.000 kub metr tebii gaz berýär. Bu işlerin milli hünärmenler tarapyndan ýerine ýetilmegi alaýsa-da ýaş gaçylaryň uly goşandynyň bolmagy bu ýa-da ýagdaýdyr. Gaz goýularyny burowlamakda, gurulşy bilen doly tamamlap, ulanşa girilmekde gaçylaryň döwletimiz tarapyndan hil taýdan öňde barjy önümler we tehnologik enjamlar bilen öpjün edilmegi bolsa, işleri çalt tepkinne ýokary hilli ýerine ýetirmegi şeýlelikde goýularyň uzak wagtlap işlemegine şert töredýär. Hormat prezidentimiz Arkadar Gahryman Serdarymyň gollawlaryny netijesinde bu gaz goýusynyň burow we guruluş işlerine de galkynyş gaz käniniň geologi we teknik häsiýetlerine laýyk gelýän Ýaponiýa döwletiniň öňde barjy Sumitomo kompaniýasynyň oturtma we sorjy gasajy turbalary Cameron kompaniýasynyň çuwdurmy üçin ýürüti önümleri hemde sütün maşlary giňden peýdalandy. Şeýlelikde galkynyş gaz känindäki goýularyň görkezleri bir tarapdan öňde barjy halkary önüme önürjilerin ünsüni özüne çekse, beýleki bir tarapdan tebii gazy sarp edici döwletleriň hemde ýeri halkary maýadarlaryň çuňy gyzyklanmasyna eýe bolýar. Erkwata kanseriniň gaçylary bir wagtyň özünde galkynyş gaz känindäki ulanyş goýularyny burowlaş işlerine meýnama laýyklykda üstünlikli alyp barýarlar. Türkmengaz döwlet kanseriniň gaçylary gaz goýularyny burowlamak hemde guruluş işlerini tamamlap önümçilere girmek babatda ähli kömek gollawlary berýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamda hemde hormat prezidentimiz Arkadar Gahryman Serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerine dýarlar. Hormat prezidentimiziň ýordamyda tebii gazyň çykarylýan meçhurlaryny artdyrmak baradaky taýsy tagallarlar esasynda Türkmengaz döwlet kanseriniň gaçylaryna Hatay Halk Respublikasynyň dünýä belli öňde barjy kompaniýasyna satyn alyp beren innowasion tehnologiýaly täze kuwatly burow desgasynyň önümçiligi girilmegem gaçylaryň guwanjyny goşalanyrdy. Kanseriniň maragaz çykarş müdürliginiň goýulary ýerasy we düýpli awatlaş bölümine işe ýerdilen götürjüligi 180 tonna bolan bu täze burow desgasy önüm bermesini peselden gaz goýularyndan bejerş awatlaş işlerini geçirmeklige niýetlenendir. Täze desga tassama kuwatlygy boýunça 3,5 ming metr çuňluga çene bolan ulanyş gaz goýularyny burowlamaga şeýle de 5 ming metr çuňlukdaky gaz goýularyna bejerş awatlaş işlerini geçirmeklige mümkinçilik berýär. Kanseriniň gaçylary döwletimiziň ýalnys energetika toplamyny ösdürmäge, oň teknik enjamlaryň binýadyny lewraplaşdyrmaga berýän kömek gollawlar üçin hormat prezidentimiz Arkadar Gahryman Serdarymyza we Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerine dýarlar.